Ne topunu? Ay mana. Var oynar. Geldin mi? Ava geldim. Bugün giyeceğim altına. Hayır şeklat derler. Sen bilýän amaral. Öňümizde ýetip gelýän uly bayramçylyga gurulýan destalaryň taslamalary gelipdi. Olaram taçy üstle öwrenmeli. Onsoňam sen bir penjeraňda açyp seredýänmi? Şäherimiziň gözelligi gün saýyn gözelleşýär ahry. Sen bana esasada aýtsana. Akşamkına har taýýarmy? Akşamlyk taýym. Sen elin ýok, geçse başyna. Hadi. Salam aleykum ece. Oğlum, olmay adaylanlar. Hawa, yagshy Hudaýa şükür. Gözellaydanlarama ýa-da toýa çağırıp gitdiler oğlum. Oğul akyjaga bolupdyr. Apsyna uludan toý tutýar. Bilen toýa çağırlyk oğlum. Ha, ýaşlyňja boldun. Nesip bolsa hükman marar. Hay mertansa. Söýäniňe malyp berdim oğlum. Ondan bereme ençimi wagt geçdi. Benim artık söýesim gelýär oğlum. Artık bile oýnasym gelýär. Sen men ýeke perdendime? Bilýän sen onu. Dursan ece. Biz şu zatlar barada öňkän gepleşipdik ahry. Men şu meselede barmadyk yerim, kakmadyk gapym, ýüz tutmadyk adamlarym galmada ece. Düşünýän, menem perden söýesim gelýär. Senem artyjaklar bilen oýnasyň gelýändir ece. Ýöne näme etjek? Bu biziň elimizdäki zat däl ahry. Her bir zadyň nesipligini bardyr. Onuň ömür nesipligini bolar ece. Hay bolýar da balam. Sag bolanma. Bolýar jan. Seniň hem janyň sag bolsun. Bolýar. Maral, men telefonumu alsana. Maral, näme bolýar? Bilmedim. Men şonu özüm agyrdyýan. Sen meni alat etme. Men derman därpçän. Sen işinden galma. Gideler akly. Men işe giderim oly. Ýöne özüňe gowça gerekdir. Böyle. Gereyim ağa. Benim şu çıkaran taslamamız wagtyna ýetişer. Yok mani ýetişer. Ondan bizim öňümizde uly bayramçylyk bar, paýtagtymyň 140 ýyllygy toý edip berilen ýa. Şoňa bizim hem sowgatymyz bolar da. Yok ma, sowgatlar. Benim şeýle bolar. Kerima şuň bilen taze sıraylyň bilen deňeşdirsen bar, iki deňler çıkýar da şoň üçinem. Ho, kälmesi.
Barmyk tägine indi. Menim bäbegim bolupdyr, menim oglum bolupdyr. Alın füýjürden nadan. Al Kerima, al Bayramza, al Merdanza. Merdanza, alın füýjürden nadan. Alıp tonma. Merdanzan, sen näme tukat oturýarsyň? Sen hiç taýda gaýyk etme. Al toý süýjülüginden da nesip bolsa saňa da hökman nesip eder. Sağ ol Kerim. Sağ ol. Yaşlıyınca boldun. Sağ ol Merdanza. Özüm ýygnarum. Sen arkaýyn gidiber. Bollu. Taqda bolsun Sağ ol. Merdanza. Sağ ol. Kazan. Kaka. Giren oğlum. Ay tuğuleme. Sağlar bakımın ne diyen? Hani bak sağım gözeyine seyretme. Oğlum oğlum bana. Maral? Ay Maral. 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 Ay Maral. Ay ya adam iyi olur. Alo. Çiğit kömekmi? Bir kayrak edin. Geleyin de. Benim başkalarım şuna fırnağına derdi. Şu an fırnağının neticesi de doğrayacak oldu. Lukman'la masada dediğin konsantre hava getirir. Geliver. Lukman, şu günkü hastalardan görkezmelerinin neticeleri. Ne hastalanmadığım ýagdaýlar bu. Lukman bir jemim. Tawu şu hastalardan hakimlik vermeni soraýar. Hani getir. Geçirdiğim bağlıların neticeleri şol bir neticeni öküler Lukman. Hastanın hal ýagdaýyny näet bu hale getirdiler ki? Gözüm dilinde veriyor. Merdan net birine adım tutuyor. Yolmuş olmalı. Bu neticelere göre hastam yaman ağır vakti aldılar. Onsamaktalar Lukman'a yaman geç haber verdiler. Bu zatlar barada siz hostarlarına haber verdiniz mi? Yine men şol sebäpli hem sizin ýanyňyza geldim Lukman.
On ýaly bolsa haýal etmän howsarlaryna habar bereli. Bu ýaman kıyın mesele. Han ýörani? Al bular. Ýör. Lokman, bir mutayak çekten al. Mening maşgalam şu haftaganada ýatyr. Şonuň saglyk ýagdaýynyň netijelerini sizden biläjek boldum. Başlansın kim bolýar? Men Maral Meredwanyň ýoldaşy Merdan. Merdan, inim. Bärde gorkulu zat ýok. Maşgalaňyz azadyk stres geçipdir. Onsoňam hemme zatlar gülýalak bolar. Menine bärde gerekli dermanlary ýazdym. Ne maşgala Lukmanyň bilen habarlaşasyn. Bolýarmy? Korkma, alaz etme. Lokman, siz menden bir zada gizleýän ýalyk. Yok, Merdancan. Onsoňam hormatly prezidentimiziň gurup beren hassahanasyna ýokary hili tehnologiýalar bilen barlygyň netijeleri anyklanýar. Alaz etme. Gerekli zatlar men Lukmana aýdanlaryn gerekli dermanlaram ýazyp berendir. Merdancan, muň dermany siz maşgalaňyzy süýük we şartlanyp ýaşamaly. Ana bolany ruhsat berseňiz men başda teretmeli hastalanma. Sağ olun. Gelýärmi Maral? Merdan sen bu işlere halaytym etken. Ay işler. Onu bize öýe diýilmi? Yok, bugün öýe gitmez. Bugün seyil eders Maral. Senin bilen seyil etmämde de näçe wagt bolupdyr? Merdan, seyilge gelmände çok wagt boldy. Dogry aýdýan Maral. Hakykatdan bu seyilge asa mütkatdyr. Ýör, şo taýynyp göreýli. Hasan yaman ağabeydir. Maral näme boldy sana? Yok, döndürme kaçsaw eken. Sen näme? Ýüzüň attamyan boldylar. Men şu hayal hastahanada kaçy tolgum. Şondan öýtmeli. Ýöne bärde gorkura zat ýok.
Sen näme? Ýatjak dälmi? Yok, yat sen arkaya. Deyince al. Diyeceğin rahat bolsun. Menem sen ýagdan uzak gitmerim. Menem ştöwrekler bolar. Nerede? Sen ýüzüň gatarydan görnýär. Ulukluň bir zat aýtjak bolmaň aýdy bilmeýän ýagdaý. Benim şoňa özümem düşünmem. Netip bolsa erkere bir çykaýdy. Galandan görüyoruz. Bu aýdyyorum diýle. Bu netijelere hassas ýaman atlardyr. Onsoňlar many ýaman çabardyr. Benim aklım özmeýär. Aklını oynasın diye. Maşgalağın toyludur. Toylu? Maşgalağın toyludur. Näme? Toylu diýäňizmi? Ýagny bäberi var aşağı. Mutlu bol.